Sen şu jamaada-da biz tamam şi bedaat-u hurafat-u şu mesail muşkilatlar ki arda bar, bize aýtmaklyk hetmin gerek. Ýöne süýjülik bilen aýtmaklyk gerek. Aýtmany baryp goşulmaklyk aýaty dilime gelmän dur. Sure Maidäň ahyrynda. Aýtmany baryp goşulmaklyk Allah Taalanyň lanatyny adamzadyň başyna getirýär. Sen haýda aýdyp bilmeýärsiň. Şu taýda näme gerek? Gewräňi çekmeklik gerek. Bir ýer bolýar sen wagyn aýdyp biljek ýa. Halal şerigatda sen aýdan gulak asyljak ýa. Ha. Kanu la yetenahuna an munkar. Ala lisani Dawud we Isa ibn Meryem. Allah Teala iki däne pygamberiň dilinden lanet edipdir Beni Israili. Nämeden üçin lanet bolupdyrlar? Kanu la yetenahuna an munkar. Telekeden gaýtarmardylar diýär. Baryp sen şu günki gün halap şerigatda goşulyşyberseň, oturyşyberseň, işiberseň, Allanyň lanaty başyňa gelýär. Näme diýip? O pahyr bilmän etdi. Biz bilip etýäs, şo taýda musulman dogan gewrämizi bedgatlardan, zatlardan çyndan çekmeklik gerek. Aýdybilseň aýt, aýdybilmeýäňmi? Kenara çek. Mele öwür bolmasa özüňi. Hulasa iýmelilerden sen şu zatlary. Işim bar diý. Bir uzur tap özüňe. Der her surat nahaýat ahyr näme? Şol halap şerigatlarda goşulmaly däden.